Ýanyndaky bar-a Serdar Hojanepesow, Ahun hoja. Hawa. Şoňa paçanlar jaň edýär-de, karoç. Jaň edýär-de, e, Ahun, Serdar aga, indi ine biziňki ýaly prikol, prikol tutmak üçin edýär-de, düşündiňmi? Serdar aga, haçan ýurda gidýäs, hadi gidelim-ä indi zat diýse, e, e, men gitsem Kurany kim okaýar, meň radiom bar-a diýýär. Ine, indi sen şulara ynanyp gitjekmi, aýt. Efirde men şoň üçin aýdýan publika oýnama diýip. Efirde başga zat gürleşýärler. Arka tarapda başga zat gürleşýär. Boluşyň ýaly bolda. O beýleki Samolýotda gide e, gide otyrkaňam okap bolýar. o Abdestini. radiosy bar, o gitmeýärler, o gitmeýärler. O gitseler sik barmy Ýewropada.